Milli Halafetiş Komitetiniň agzasy bolan Umidajan Bekjanowadan halkymyzy täze maglumat bilen habarly etmek maksady bilen şu habary paýlaşýarys. Bugün 24. Oktyabr 25. Ben Umidajan Bekjanowa. Benim uluslararası koruma başvurum bugün reddedildi. 150 sahtalı dokumentasya benim can hopuma götkezlen dokumentasyaları verdiğimizde sunmamıza rağmen benim uluslararası başvurum red geldi. Hiçbir sebepçi görkezmeden reddettiler. Ve bu redi, uluslararası koruma başvurum redi sadece kampın içinde değerlendirildi. Bilişimiz ýaly Umidajan Bekjanowa Türkiýe Cumhuriýetine galmak üçin berilen ruhsady hiç ýyly düşündürüş berilmeden Türkiýanyň il göç edarasy tarapyndan ýatyryldy. Şondan soň 2025-nji ýylyň 29-njy maýynda Umidajan Bekjanowa Türkiýe polisiýasy tarapyndan öz ýaşaýan jaýyndan alınıp ýygyna uğratma merkezine ýerleşdirildi. Dünýä belli Human Rights hukuk goraýjy goramasyndan Rachel Denber Umidajan Bekjanowanyň ykbaly barada uly alada bildirýändigini, onuň Türkmenistana deportasiýa edilmeginiň janyna howp salyp biljekdigini neşir serişdelerinde çap etdi. Şwesiýaly jurnalist Mire Lasio Umidajanyň Türkiýeden deportasiýa edilmeginiň öňüni almak üçin makalalar çap etdi we dünýä mediasyny şeýledi. Hukuk goraýjylary bu işe gysgaly gatnaşyp tijenmeklerini üpjün etdi. Beýlek hukuk goraýjylar bolan Çemenöre, Nastoyaşy Vremya hem Umidajan Bekjanowanyň ykbaly barada aladylanyp, onuň Türkmenistanda hukuk taşy ýydarlanmalara, baskı edilmegi, hatda azatlykdan mahrum edilmegi howpy awanýandygyny bellediler. Hukuk goraýjylar geldi Kärize we Yulia Serebrennik Birleşen Milletler Guramasynyň toplantysynda Umidajan Bekjanowanyň düşen ýagdaýy hakynda dünýä jemgyýetçiligine ýüzlendi. Şol küneçeli belli bolşuna görä Umidajan Bekjanowanyň halkara gorok statusyny almak üçin eden talaby hiç ýyly teljerilmezden ret edildi. Türkmenistanda gynamalar we adam kärçilige sygmaýan kemsizji hereketlere sedewar bolmak howpuna garamazdan yerli göç edarasy onuň ardasy boýunça işiň dowam etdirilmegini besetmek kararyna geldi. Umidajan Bekjanowanyň hukuk ýagdaýy bilen baglanşykly habarlary halkymyza ýetirmegi dowam etdireriz.